Iki sözden ybarat kysa bir sorag. Näme üçin? Dogry, iki sözden ybarat we kysa sorag. Ýöne müňlerçe düşünjäni, müňlerçe pikiri öz içine alýar. Biziň jemgyýetiň uly bir problemasy sorag sorama potensialy ýok. Gynansagam, bizeniň jemgyýet sorag soramaýy bilmeýär. Şu kiçijik iki sözden ybarat soragy sorap bilmeýär. Näme üçin diýip. Durmuşyňyzda bir mesele çykan wagty näme üçin diýen soragy soramaga hakyňyz bar. We şu durmuşyňyzdaky şu meseleni çykaran adam siziň bu soragyňyza jogap bermäge borçludyr. Näme üçin diýen soragy soran wagtyňyz siz güne işlemeýäňiz ýa-da kanun bozmaýaňyz. Şu kiçijik iki sözden ybarat soragyň näme üçin diýen soragyň müňlerçe düşünjesi, fikiri bar diýdik. Öz içine alýar diýdik. Indi şu öz durmuşymyzdan, öz ýurtumyzdaky meseleleri ele alalyň. Şu näme üçin diýen soragy orta goýalym. Söz azatlygymyz ýok diýdik. Kanun boýunça Konstitusiýasynyň 42-nji maddasynda her bir adam her bir adama pikiri we söz azatlygy kepillendirýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmeýär, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga pesgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we ynam-ygtyýaryny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndermegine mejbur edip bilinmez. Ine, ildeşler, söz azatlygymyz bar. Şuny näme üçin diýip sorap bilýäs. Näme üçin biziň söz azatlygymyz elimizden alynýar diýip. Näme üçin adalat ýok, kanun ýok döwletde adamlary azatlykdan mahrum edýärler? Näme üçin Türkmenistanyň her welaýatynda onlarça türmeler bar we o türmeler bikanun tussag edilen adamlardan dolu? Näme üçin biziň ýurtumyzda başga döwletleriň hünärmenleri gelip iş tapyp işleýär? Näme üçindir biziň ýurtumyzda hünärmen çykmaýar? Näme sebäpden? Näme üçin başga döwletleriň hünärmenleri gelip 1000 dollarlap, 2000 dollarlap iş aýlyk alýarlar iş işläp. Ýöne bizleriň öz watandaşlarymyz gara işde işläp 200-300 dollar e, aýlyk alýarlar. Näme sebäpden? Näme üçin? Näçe ýyllar hyzmat edip, işde işläp, elinde hünäri bar doktorlar, mugallymlar sokraşeniýa edip işden çykaryldy. Daşary ýurtlarda okap, hünär alyp, eline diplom alyp gelen studentlere, ýaşlara näme üçin iş ýok? Näme üçin Türkmenistanda çaga zähmeti bar? Pagta ýygýarlar, bazarlarda taçka sürýärler, maşgalasyny, öýüni, e, enesini, atasyny bakmak üçin. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 49-njy maddasynda her bir adamyň zähmete öz islegine görä hünär, kär we iş ýerini saýlap almaga, zähmetiň sagdyn we howpsuz şertlerine hukugy bardyr. Mejbury zähmet we çaga zähmetiniň ýaramaz görnüşleri gadagandyr. Halk e, hakyna durup işleýän adamlaryň öz çeken zähmetiniň möçberine we hiline laýyk gelen hak almaga hukugy bardyr. E, bu hakyň möçberi zähmet tarapyndan bellenilen hakynyň möçberinde az bolup bilinmez. Näme üçin mugallymlar Mugallymlary, doktorlary pagta ugradýaňyz? Çagalar pagta toplaýar, bilim alýar. Näme üçin mugallymlara, doktorlara laýynça aýlyk bermeýäňiz? Iň köp aýlygy mugallymlar, doktorlar almaly. Şular gowy obespeçit edilse döwlet tarapyndan. Ine şu wagty e, doktorlar, mugallymlar halka hyzmat edip bilýär. Şu doktorlara, mugallymlara laýyn, laýyndan aýlyk bermäniz üçin bularam hyzmat bermeýärler. Şunuň üçin hem bilim sistemasy çökük bizde. Sokraşeniýa düşürýäňiz. Ýöne Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde şunuň ýaly bir madda bar. Işden çykaran wagtyň bir işçini. Tazminat tölemeli. Öz keýpiňe görä işden çykaryp bilmeýäň. Işden çykarsaňam tazminat tölemeli. Tä şu çykaran işçiň iş tapynça sen şuňa aýlyk tölemeli. Ýöne sizler näme diýeňiz? Na производстве adamy şu işden çykaryp ugradýaňyz. Bu adam işden çykasyn nähili gün görmeli, näme etmeli? Hiç bu zatlary oýlamaýaňyz. Bu çykaran işçiňiz nädip çagalaryny bakmaly? Nädip durmuşyny dowam etmeli? Bu da korrupsiýanyň bir görnüşi. Bu Türkmenistanda hazir moda bolan. Bir sanitarka bolup bolnisa girseňem 2000-3000 dollar. Daşary ýer süpürmek üçinem 2000-3000 dollar pul alýaňyz. Hazynanyň pulundan, ýagny halkyň pulundan uly binalar gurýaňyz, zähmet biržalary. Ýöne halkda iş ýok. Iş bolmany üçin ýurty terk edýärler halk. Ýene bir sany näme üçin diýip soralmaly soraklardan biri. 21-nji asyrda näme üçin Türkmenistanyň baý döwletiň halky gije saat 2-3-lerde oçura durup paýok iýýär, paýok alýar. Ýaga, una, çörege oçura durup paýok alýarlar. Näme üçin? Biz baý döwlet bolsak, näme üçin paýok alýas? Haýsy döwletde bar? Haýsy döwletiň adamlary 21-nji asyrda paýoka oçura durup paýok iýýärler? Näme üçin Türkmenistanda internet ýok? Näme üçin adamlar VPN-e girip internete baglanýarlar? Näme üçin internete giren, VPN-e giren adamlaryň e, yzyndan yzarlaýaňyz? Näme üçin adamlaryň näme üçin internete girýän, näme üçin YouTube izleýänler elinden telefon alyp barlaýaňyz? Ine şurada Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 37-nji maddasynda her bir adamyň şahsy durmuşynyň eldegrilmezligine, şahsy we maşgala syrlaryna we olara eden etdikleri gat, e, gatyşylmagyndan, şonuň ýaly-da hat-habarlaryň, telefon gepleşikleriniň we beýleki habarlarynyň syryny saklamak düzgünleriniň bozulmagyndan goranmaga hukugy bardyr. Ine. Siz näme üçin adamlaryň aeroportda ýa-da daş-töwerekde ýa-da okuwlarda çagalaryň elinden telefonyny alyp barlaýaňyz? Näme sebäpden? Näme üçin adamlara baýamaga, telekeçilik etmäge ýol bermeýäňiz? Bir zat açan wagty bir kiçijik özüne magazinmi, bir dükan açan wagty derrew üstüne çökýäňiz. Gazy, gazy, pažarnysy, ýene bilmem nämesi, polisi, hemmesi üstüne çekýäňiz. Ine bärde Türkmenistan Konstitusiýasynyň 47-nji maddasynda her bir adamyň telekeçilik we kanundan gadagan edilmedik gaýry ykdysady işi işi üçin öz ukyplaryny we emlägini erkin peýdalanmaga hukugy bardyr. Siz näme üçin ýol bermeýäňiz? Näme üçin adamlar öz haklaryny, öz adalatyny sorap köçä çykan wagty dagydýaňyz? Öz söz azatlygyny, öz nägileligini aýtmaga ýol bermeýäňiz. Türkmenistanyň 43-nji maddasynda raýatlara kanunda bellenilen tertipde ýygnaklary, ýygnanyşyklary, ýörişleri we beýleki köpçülikleýin çäreleri geçirme azatlygy kepillendirýär. Siz näme üçin ýol bermeýäňiz? Iki adam toplanmagam ýol bermeýäňiz. Iki adam bir ýerde görseňiz, derrew gelip üstüne çökýäňiz we on beş sutka atýaňyz. Näme sebäpden? Soňam Türkmenistanyň Konstitusiýasyny kanun ýazanlara ýüzlenjek. Näme üçin Türkmenistanyň Konstitusiýasynda adamlar we raýatlar diýip ýazylan? Adam kim, raýatlar kim? Ildeşler, şunuň ýaly soraklary soran wagtyňyz siz günäli ýa kanun bozan bolmaýaňyz. Bu siziň doal hakkyňyz. Bu siziň bu hakky siziň eliňizden almaga hiç kimiň hakky ýok. We onlar şu meseleleri şu ýaňky aýdyp geçen zatlarymy soran wagtyňyz jogap bermeseler, onda onlar kanun bozýan bolýar. Näme üçin diýen soragy soramakdan gorkmaň. Bu siziň hakkyňyz we bu watanyň eýesi siz, biz ildeşler, halk eýesi.